Paytahtymyzyň halkara howa mendilinen hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Paytahtymyzdan uğralan hormatly prezidentimiziň uçary bir näçe wagtdan soňra Astananyň Nursultan Nazarbayew adynaky halkara howa mendiline gelip gönni. Hormatly prezidentimizi howa mendiline Gazaqstan Respublikasynyň premier ministri Oljas Bekdenow we beýleki resmi adamlar hemde ýurdumyzyň wekiliyetiniň agdalary mehirli garşyladylar. Howa mendilinen hormatly prezidentimizden awtolog kerweni ýokary derejeli duşuň geçirilýän ýerine garaşdyrdyk köçküne geldi. Bu ýerde ilki bilen hormatly prezidentimiz Italiýa Respublikasynyň premier ministri Giorgia Meloni bilen duşdy. Hormatly prezidentimiz we premier minister Giorgia Meloni birege mehirli berekläp, bu duşuň türkmen italyan hyzmatdaşlygyny mundan meýlek göstermäge ýardam berjekdigini anan bildirdiler. Döwletdaşlarymyza Türkmenistanyň Ýewropa ýurtlary şol sanyna Italiýa bilen hyzmatdaşlygy ötürmäge we pulturandyrmaga möhüm ähmiýet berýänini beledi. Hemde pursatdan peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň mehirli salamy getirdi. Şeýlekem gahrman arkadagymyzyň döwletdaşlaryň hökümine Italiýa amala aşan resmi saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz Italiýa tarapyndan öňe sürülen Merkezi Aziýa Italiýa formatynyň ýurtlarymyzyň arasyndaky bir özara gatnaşyklary ýola goýmagyň netijeli usul hökümine möhüm ähmiýetini berläp, Türkmenistanyň onuň üstünlikli ösdürilmegine goşunt goşmaga taýýardygyny tasdiklady. Premier minister Giorgia Meloni iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň ýygyderli we ulak möhletlerini esasda ösdürilýändigini hanagatdan bölen bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza iň gowy arzularyny beýan etdi. Döwletdaşlarymyz Türkmenistanyň bir taraplygyna we halkara başlangyçlaryna berýän ýygyderli gollaw üçin Italiýan tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz şu ýylyň 12 dekabryna Aşgabatda döwlet we hökümet başlanlarynyň halkara düzümleriň ýol başlarynyň gatnaşmagyna geçiriljek halkara forumyň ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 30 ýyllygy, şeýlekem halkara paragatçylyk we ananşmak bilen münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň esaslarynyň biri boljakdygyny aýtdy we premier minister Giorgia Meloni'ni bir foruma gatnaşmaga çagyrdy. Dostlukly ýurduň premier ministri çakyryk üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň ählimum paragatçylygy we durnukly üçin pulturandyrmaga goşýan goşundyny ýokary baha berdi. Hemde Türkmenistanyň bu ýurda öňe sürýän başlangyçlaryny Italiýanyň gollaýanlygyny we gollamagyny dowam etjekdigini aýtdy. Duşuň barşyna bilinçýäli iki ýurduň arasyndaky feodal ykdysady hyzmatdaşlyk neft gaz pudugyny, ulug dokment senaty ulgamlaryny we işe düzümleriň uğru boýunça ýygyderli ösdürilýär. Ýödara haritlarynyň ýyl saýyn artmagy munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz energetika we kimia senaty, demiryol öpçünçilik ulgamlaryny, ekologiýa, owa we suwhaçylyk urlaryny hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Hemde şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň Italiýan tarapynyň tekliplerine garamaga taýýardygyny belledi. Şeýlekem döwlet başlarymyz feodal ykdysady hyzmatdaşlygy ulgamlaşdyrmak maksady bilen hökümetary topary ýa-da işewlik geňeşi görnüşindäki bilelikdäki mexanizmi döretmegi teklip etdi. Premier minister hormatly prezidentimiziň tekliplerini gollap, Italiýanyň burda hyzmatdaşlygy taýýardygyny beýan etdi. Duşukda dostlukly ýurduň premier ministri hormatly prezidentimizi öýüz üçin eslenlik amatly wagtda Italiýa tapar bilen gelmäge çagyrdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Italiýa Respublikasynyň premier ministri Giorgia Meloni birege berip jan saglyk alyp barýan döwlet işlerine üstünlikleri iki ýurduň dostlukly halkyna bolsa mundan meýlekde paragatçylyk we awadançylyk arzu etdiler.